Salamata Watan TV kanalımızın hormatly agdalary. Biz size video ýazgylarymyzy, ajaýyp gyzykly gepleşiklerimizi ýetirmegimiz dowam etýär. Bugun paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýerleşýän Eýran Islam Respublikasynyň ilçihanasynyň medeniýet merkezine ýürüýti moýlumlar güni uly dawara bilen bellenip geçilýär. Şol dawaradan gyzykly pursatlar size ýetirmekçi. Siz taýýarmy? Ýöriň onu başladyk. Moýlumlar günü münasibetle Eýranyň medeniýet merkezinde parsel öwrenjileriň, parsel moýlumlaryň we olaryň maşgalalarynyň gatnaşmagyna dawaraly çäre geçirildi. Çärenin başynda Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň medeniýet meseleleri boýunça geňeşçisi we Saýyt garnasynyň wekili Nawid Resul çykyş edip, ähli moýlumlary bu bayramçylyk bilen gutlap, olaryň çekýän zähmetlerine ýokary baha berip şeýle diýdi. Moýlumlar jemgyýetimizi öz kärlerine we paly hemde ilim bilimiň esasy sütünüdirler. Nawid Resul çykyşynyň ahyrynda medeniýet merkezine parseliniň öwredilişini ünsi çekip, iki döwletiň arasynda ilim bilim hyzmatdaşlygy, umumy medeni mirasy we eserleri bilen tanışylmagy, mümkinçilikleri döredýänleri, şeýle hem bu uğurda ýadawsuz zähmet çekýän ähli moýlumlary öz sag bolsyny aýtdy. Bu çärede parsel öwrenjiler tarapyndan goşgudyr makalalar okully. Şeýle-de medeniýet merkeziniň moýlumlary öz işleri barada çykyş etdiler. Dawaranyň ahyrynda moýlumlara minnetdarlyk bildirip, sowgatlar gowşuruldy. Bismillahirrahmanirrahim. Nawid Rasuli hastم. رئیسان فرهنگی سفارت جمهوری اسلامی ایران. Men Nawid Rasuli, Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň medeniýet meseleleri boýunça geňeşçisi şuň Eýranyň medeniýet merkezine moýlumlar güni uly dawara bilen bellenilip geçildi. Eýran Islam Respublikasynyň senamasyna moýlumlar güni her ýyl uly şowhun şatlyk şagalaň bilen bellenilip geçilýär. Sebäbi ähli kärlerde, ähli hünärlerde moýlumlaryň bitirýän işleri, zähmetleri ulydyr. Salam, men Agayba Aysoltan, şu Eýran medeniýet merkezinde moýlum bolup işleýän, men moýlum bolup işleýän ýam 15 ýyl. Şu Eýran Islam Respublikasynyň medeniýet merkezinde okuwçylary isleg belirleýän her bir adamy parselini öwredýär. Ine şuň Eýran Islam Respublikasynyň medeniýet merkezine moýlumlara bagyşlanan uly bir çäre geçirildi. Hem okuwçylar şol çärede öz moýlumlaryny gutladylar, bizim ören şat bolduk. Mehriban tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa şu ýerde Eýran Islam Respublikasynyň medeniýet merkezinde bilim alýan okuwçylarymyz bilen söhbetleşip bolalım. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsamy? Salam, men Eýran Islam Respublikasynyň medeniýet merkeziniň parseli öwrenjisi Cemal we häzir men parselini 7-nji kursynyň okuwçysy bolup durýaryn we şu ýyl men bu dili öwrenýänime 2 ýyl dolýar.